Esselamu Aleyküm. Ezi doğanlar, jigiler, ağalar, eneler, atalar, emmeňiň gozaklygyna sağlyk amanlyk dilek etýän ezi doğanlar menem ýerlendiň halkymyň ağlaýan ýerine ağlar, halkymyň közenýän ýerine menem közenýän şularla deň ýöräsim gelýän halk bilen ezi halkym häzir biziň ýagdaýymyz agyrlaşdy diýseň agyr. Ýöne agyram däl, halis sene nasy agyr ýagdaýa bardyk. Agyrtynyň möşgüri ýok, bu agyrlyklaň ýat ýurtda gulçylyk edip bu agyrty görnenok. Näçe wagt gul bolmaly? 1 aýmy, 6 aýmy, 6 ýylmy, 16 ýylmy bu belli däl. Ömrümiz ýetip galmalymy ýa? Bir wagtky dogan anlasam bilen eýrana, owgana başga döwletlerden ýurtdan galşýalyny bizem ýaşaýly galmaly boldukmy da ýurtlardan. Näil boldumy agyrtynda görnenok. Bu durmuşda gowluk ýok, görnenok häzirki döwletimizde. Şeýle baýlyk bar döwletde adamlar beýle ýaşamaly däl. Bilmedim men agyrtynda gowluk ýok, adamlar jemleneliň agdy bir bolalyň. Şeýle baý döwletiň hödýerini oldyň aýallagyna bilen on çağalarla öz paýlaşyp bolar eden etmezler. Halkyň haky bar o ýerde. Çünki şol adamlar hemmesi o ýerde doguldy. Sonra ular deň şäherlik şol adamlar o ýerden çykýan baýlyklara, şol önýän önleri, şu halkyň özü öndürýär, şo baýlyklary şol adamlar gazanýar. Şol adamlar getirýär, olar elinden alyp tonma agyrlaryny basyp ýatyrlar. Nire basyp goýýarlar, munçalady, nirde goýýarlar, haçan sogjaklar ka. Bular kellerde sağ adamı geçecek ve adam däl. Bulara psikiatrmy, narkolik mi, görkezmedi, bular kellelerine barlatmaly. Bunça puly ol mümkinim däl aňyrlaryna goýup saklamakly. O kelle sağ adam bunu haçan sogmalygyny bir pikir edýärmi ki bu pullary näme etmeliligini bir bilýärlermi ki? Halkyň barlaryny alyp bunu ýagdaý bolmaly. Hiç ýeriň ýüzünde bul bolýan zat däl adamlar ýurduň eýeti bolup ýurdu formaly halkym munýal gedaý güne salmaly diýen zat. Bize hiç ýerde okamadyk, esitmedik hem sunýallatlary. Bul beýle bolanok. Ýurt başyna gelende söz beripdi. Men halkyň genofondyny täzelejekdi. Genofond ýani kan medisina diline kan aýdylýardy. O kan täzeler ýaly halkyň kanyny okuýmady. O halkyň kanyny ol çalyşyp özi tüzedip berip ol kim ol? Her kim goýar asly halal arasa kany bar, her kim goýar tohumy bar. Bu halkyň kanyny çalyşmak, kanyny goýmak oňa galmandyr. Düşünip oturduk, ol kanyny içjek diýilen manyda kenäni kanyny içip sokka sor gutorda adamlar guwratdan, başga ýagdaý görnenok mundan aňyrdy. Doganlar sagat minut gidip barýar. Naçlykdan ölüp başladylar. Var ölüm bitim. Şuwatlara namaz edip ýüregine tutup oturan var. Kanaýy gurruna aýtsalam däl. Edil şu ýagdaýa şeýle. Doganlar jemleneliň, saltlasalyň ýagdaýymyz gowy däl. Saltlasyp bir halkym diýen bir ýüregi bilen Hudaý diýip bir halkym diýen adamyny tapalyň, şol adamyny goýalyň. Bardyr Türkmen halkynyň içinde kän bolmaly musulman halal adamlar. Bir halal Hudaý diýen bir halkym diýen ýüregi bilen halkyny söýýän adamyny tapmaly. Şol adamyny goýalyň, döwlet ananalyň, soňlan jeýs bolan bir baý döwletdiň hakykatdan halkyň şeýle eşiretde durmuşa ýetip ýaşandan göreliň ölmäke. Adam bir gezek dünýä gelýär. Gelen munça jebir çekip gitmeliýän zat ýok. Gelen döwrüň ýaşamaly, men pikirimçe bilmedim, ejer üçin jebir üçin gelmedik. Bu dünýä azyk bir gowlukda ýaşamaga, maskalamyzyň içinde bolmaga, aýalymyzyň çağazyklarynyň şolaň öz ululşyny görmeli, ýanyna bolmaly biz. Biz ýat ýurtda ölmese bary on gepini minnetini çekip gulçylykda gezmeli, beýle bolmaly däl adamlar. Ol näl döwletimiz däl bizim. Şeýle doganlar. Şeýleýänler şoňa men sag boluň, janyňyz sag bolsun.
Gözeklerine gowy bolsun, maşgala badanlygyny dileýän. Gowlukda görselýär. Allahdan belki herkimiň dileýän arzuwlary hasyl bolsun. Bularam Hudaýyndan tapdym. Allahdan daýjan öňe tizden tiz bular çäresini bersin. Eden etmişlerini özleri çeksinler. Halkyň näme isleg dile bolsa şonu görsinler. Şoňa men mäňizde saglyk, gowluk dilegediň gowunlarda görselýän adamlar sag bolun diýýär.